Ata babalamyzyň ýörelgelerini belen sarpa goýan hormatly prezident bilen köklerini gadymyetiň çuňluklaryndan alqaýdyan türkmen halkynyň şöhretli taryhyny, milli mirasyny öwrenmek, gorap saklamak we geljek nesillerimize ýetirmek baradaky tapşyryklary berkirar watanymyzyň ähliýerini bolşýaly Lewap welaýatyny da giňden durmuşa geçirilýär. Ene mamalamyzyň çeperellerinden çykan dünýä meşhur haly we kilim dokumak, keçe taýýarlamak ýaly el hünärleri özüniň ajaýyplygy we çuňur pelsepe ýogurlygyny bilen tapawutlanýar. Dokmaçylyk senetlemizin arasynda milli aýratynlyga eýe bolan, medeni ruhy gymmatlyga öwrilen ugurlaň birim kilim dokumak sunugydyr. Çünki kilim dokmaçylykda özüniň dokulyş täýerleri we salňan nagyşlarynyň görnüşleri bilen duýup götür tapawutlanýar. Kilim öý hojalygyny döşek hökmüne ulanmak bilen aýratyn berklige eýedir. Bu senediň iňçe sırlaryny ýaş nesle öwretmek ýeşeri welaýatda giňden ýaýwanlandyrylandyr. Welaýatyň hojamaty etrawyny bolsa bu gadymy senetiň giňden ýaýranlygyny bellek geçmek ulanyrjydyr. Umuman kilimleriň ähli görnüşleri dokulyny goýun ýüňe saýlanyp alnyp dürli renklere boýalyp, egirilip ýörüte ýöplükler taýýarlanylýar. Kilim hem edil haly önümleri ýaly ölçegine görä ýörüte gurallarda ýugurdylp, dokumaklyga taýýar edilýär. Kilim islenilýän ölçegine laýyklykda bir ýa-da bir näçe adamyň gatnaşmagynda dokulýar. Onuň hem edil halynyň kyýaly orta göller we gyra nagyşlary bolýar. Kilimler esasen öz aralaryna salňan nagyşlary bilen tapawutlanýar. Häzirki wagtda kilimiň gyra nagyşlarynyň aýrylyp tutuşlygyny orta gölleri bilen dokulýan görnüşleri hem gabat gelýär. Kilim dokulyny oňa dürli atly nagyşlar hem salynýar. Kilimliň ýüzlerindäki dürli ugadan nagyşlar türkmen tebigatynyň dürli öşgünli renklerini özüne jemläp, türkmen öýlerine aýratyn bezeg berýär. Kilimden horjun, ýantor we başga da bir näçe durmuş hajatlary üçin ulanylýan zatlyň dokulýanyny aýtmagy möhümdir. Şunuň bilen birlikde hutsun kyýlarda bu gadymy senediň iňçe täýerleri giňden ulanylmak bilen döwrebap ähengli bir näçe görnüşli durmuş hajatlary üçin ulanylýan önümliň dokulýanyny bellek geçmek ýakymlydyr. Welaýatyň ýaşaýjylary milli mirasymyza belen sarpa goýan, onu öwrenmäge we hasam kämilleşdirmäge ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hem-de arkadagly gahrman serdarmyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.